Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi kema ente ehluhu. Fesalli ala Muhammedin kema ente ehluhu. Fef'al bina ma ente ehluhu. İnneke ehlu't takva ve ehlul mağfira. Elhamdülillahillezî lem yettehiz veled ve lem yekun lehu şerikun fil mulk. Ve lem yekun lehu veliyyun mine'd-dulli ve kebbirhu tekbira. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Muhterem musulman doganlarym, gije araňrak Elhamdülillah Allah behterin hawa beripdir. Bir az wagt oturyp dinden, diýanatdan gürrüň etmeklik. Toýda bahana, ýasda bahana. Üýşmeleň hem bahana, äsli maksat näme? Allanyň razylygy. Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýh aýtýar, Magtymguly bu günüňe şükür eýle. Magtymguly bu günüňe şükür eýle, Allanyň gudratyny görüp pikir eýle. Aýaň aşagyň bolýan garynçga zahyr görünip durşy gözde ýok. Biline gaýym daňyp dur özi. Günüň şuda gaýgydan-a kowlap gezip ýer. Öýüň depesinde öý biziňki, bamy-da biziňki oň, diwary-da biziňki, hemme zady biziňki, ýöne möý gelip öý salypdyr. Gaýgysyz düýbünde oty. Günüň şu gaýgydan-a oturan ýerinde oty şo tada, aýlanyp-dolanyp. Allah oňkyny berýär. Magtymguly bu günüňe şükür eýle, Allanyň gudratyny görüp pikir eýle. Ryzk üçin gam iýme, Haky zikr eýle, ezelde ýazylan senden daş bolmaz diýýär. Dünýäni owal Allah mukadder edipdir. Dünýäniň bolmaklygy, bolmasyzlygy, baýlyk, garyplyk Allanyň söýdügide-de, söýmedigide-de. Allah birini baý edipdir, birini garyp edipdir. Birini baý edende Allanyň söýdügi däl. Nemrudy Allah baý edipdir. Allanyň söýdügi däl. Ha? Suleýman aleyhisselam Allah baý edipdir. Allanyň söýdügi dünýe mal karar berip bolmaýar. Bizim pygamberimiz Allah Teala garyp edipdir. Şeýle bir garyp ahyrky gije ertirni öljek güni duşenbe gün. Bu gije de duşenbe gije ýekşenbe gün agşam bolýar. Öýde ýakmana çyra ýag ýok diýýär. Gidip bir ýehudyň öýünden Hezreti Aýşe razyýallahu anha garz alyp gelipdir. Dünýäň bolmaklygy ýa bolmaslygy Allanyň söýenine delille, söýmedigine delille. Musulman doganym dünýäni Allah mukadder edipdir. Awwal kime berjegini bermejegini belli edipdir. Baýa baýlygyny berip, baýlygy bilen synapdyr Allah Taala. Garyplyga garyp edip, Garyplygy bilen Alla şony synapdyr musulman dogan. Jawallyň jawallygy bilen, garryň garrylygy bilen, zenanaň zenanalygy bilen oglanlaň balyga bolan oglan her kim öz haddine görä şu dünýe Allah Taala şul mukadder eden zadyna görä Allah Taala şu ynsany synapdyr. Bu dünýe görünip duran dünýe bolýaňa şu dünýede iki däne pikir bar. Hemme adamlar şoň hakynda bir. Eger bir adam tapylmaýa, şu iki pikriň hakynda adamlar bir-biri bilen ters dursun. Ýok, seň aýtýanyň däl. Men seň aýtýanyňy kabul etmeýän diýsin o biri. O biri diýsin, ýok, men seň aýtýanyňy kabul etmeýän. Ýok, şu iki däne tefekkur bar. Hemme adamlar şoň yzynda. Hemme adamlar şoň hakynda muttefekul kawl. Biri hemme adamlar şoň yzynda, o biri hemme adamlar şondan gaçyp başyna gaý. Awalkysy näme? Hemme adamlar sorh pus bolsun, sefid pus bolsun, zert pus bolsun, syýa pus bolsun, hemme ynsanyýet musulman doganym hoşnuň yzynda. Hemme ynsanyýet aramyşyň yzynda. Iki adam tapylmaýar bir-birine ters dursun. Hemme adamlar biz hoşnuň yzynda diýýär. Ganatyň yzynda, giňişligiň yzynda, aramyşyň yzynda. O bir näme? Ölüm. Her kimden sora. Ölmelimi? Ölmeli. Eger bir adam tapyp bolanak, ölümi inkar etsin. Ölmeli ne diýsin? Ýok, boljak zat däl diýsin. Ýok, her kimden sora, musulmana musulman, musulmanka ölüm, ondan sonra kafir ýehudiler, Kafir mesihiler, materialistler, mejus ateşperestler, hinduň kafirleri, ondan soňra çiniň kafirleri, budaistler, hemme o hemme, hemme kişi ölüme ynanýar, ölüme-de hiç kimiň şeki ýok. Emma musulman doganym şu hoşluk, kanaat, giňişlik, bir asaýyş, aramyşy Allah Taala nirde goýupdyr? Hemme kişi hoşlugyň yzynda, Emma hoşlugy tapmaklyk şu günki gün kyn bolupdyr. Az adam tapylýar öz ýaşaýşynda hoş bolsun. Hemme zat bar-ha. 30-35 ýyl mundan owal hiç zat ýokdy arada. Aýtda zatda bir ýyrtyk dempaý, bir däne gadym türkmen balak, Bir däne erekil, biz obaň ödäki oba sökertik bilen aýt gezip. Bir hoşluk bar şo wagt. Bizde bark ýokdy, telefon ýokdy, gäz ýokdy, motor ýokdy, maşyn ýokdy. O sarlap duran şu suw ýokdy. Biz gidip eşek bilen o Gürgenden güne on metre suw çekip, bir sitrele bilen çelegi dolduryp, ýamaşan boşap boşamaka ýamaşan gidip ýene dolduryp, emma şo wagt musulman dogan bir giňişlik bardy, kanaat bardy. Emma şu günki gün hemme zat bar, o-da gije-gündiz bolugly. Gije-gündiz bolugly. Suw diýseň şarlap dur, peňke diýseň parlap dur, ot diýseň lawurdap dur, motor diýseň zar-da-zar, maşynyň özi şeýle. Süleýman aleyhissalatü-wesselamyň mugjyzasynyň hakynda oňa Allatagala bir galyça beripdir. O ýeli şoň ygtyýaryna goýupdyr, nirä äkit diýse äkitmelinden, oň şygadar süreti bardy diýýär. Guduwha şehru we rawahuha şehr. Ertir salkyn bir aýlyk ýol giderdi diýýär. We öýlän salkyn o-da bir aýlyk ýol giderdi. Şu günki gün şu biziň Pežewimiz, Praýdymyz, Zantiýamyz şondan kem däl musulman dogan. Şeýle bir süret bilen gitýär ki bir aýlyk ýoly ertirden ta öýlänä barsaň bolýar gadym zamanyň eger pyýadasyny gitjek bolsaň. Emma nygmat musulman doganym şu jüre känelipdir. Emma hoşluk ýok. Ganaat ýok. Az adam tapyp bolýar. Ki bir adam tursun türkmeniň puşty halysasyny ýaplanyp men ýaşaýşymdan razy diýsin. Maturly-da narazy, matursyz-da narazy. Öýli-de şeýle, öýsüz-de şeýle. Öýlenen hem şeýle, öýlenmedik hem şeýle. Baý hem şeýle, garyp hem şeýle, maldar hem şeýle, malsyz hem şeýle musulman dogan, şu nämäni bildirýär ki, hoşluk Allah dünýede goýmapdyr. Dünýäň maly bilen, dünýäň maly bilen, dünýäň maly bilen esbaby asaýyş satyn alsaň bolýar. Esbaby asaýyşsyz artdyryp. Peňkedir, külerdir, motordyr, maşyndyr, öýdür, halydyr, halçadyr. Şuňa meňzeş musulman doganym, dünýäň maly bilen esbaby asaýyş satyn alsaň bolýar. Emma aramyş satyn alyp bolýan zat däl. Hoşluk satyn alyp bolýan zat däl. Ýürek giňişlik musulman doganym satyn alyp bolýan zat däl. Ýürek giňişligi Allah bermeli. Emma Allah şo giňişligi musulman doganym dinde goýupdyr, diýanatda goýupdyr. Allah öz muhabbetinde goýupdyr. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň muhabbetinde goýupdyr. Yslama görä ýaşamaklykda goýupdyr. Allah Allaha dogry tanymaklyk, Allaha dogry ynam, kyýamata ynam, jennet jähenneme ynam, ölümden soňra direlmeklige ynam şu ýürekde oturdymy, Allaha muhabbet ýürekde oturdymy, musulman dogan şonuň bereketine Allah ýürekde aramyş goýýar. Welew dogry mal hem bolmasa, Weleýki dogry maşyn hem bolmasa, dogry motor hem bolmasa, hiç zat hem bolmasa, emma şunuň berekedine musulman dogan Allah ýürekde aramyş goýýar. Başdan ynsan öz Rabbyny tanymaly, Allah, Allah, haýsy Allah? Allah Kuranda özün märifi edipdir. Allah eger şu älem jahany ýaratmadyk bolsady, hiç kimiň habar boljak ýa bir zaty bar, onuň ady Allah. Eger Allah ýaratmadyk bolsa, Hiç kim habar boljak däl, görünmeýän Allah we göze görnenak. Emma hemme zat şonuňky, gudrat bolsa şonuňky, şonuň başga elinde hiç kimiň hiç zat ýok musulman dogan. Allah Kuranda özüni märifi edipdir. Huwel awwalu wal ahiru wal zahiru wal batin we huwe bi kulli şeýin alim. Huwel awwalu Allah ol zaty ki awwaldan badam men diýä, meniň ibtidam ýok. Wal ahiru Allah ahyra çenli boljak. Ol Allanyň entahasy ýok. Wez-zahiru hemme zat görnüp duran, şonuň nygmaty. Emma wel-batyn Allanyň öz zaty penhan, özi göze görünmeýär. La tudrikul absar. Allah şeýle bir zat, gözler Allany görebilmeýär diýipdir Allah. Allah özi aýdypdyr şuny. We huwe yudrikul absar. Emma ol Allah gözleri görýän men. Göz-ä dursun, Ýa'lemu ha'inetel a'ýun, Men gözüň hyýanatyny-da görýän. Gözüň hyýanaty dursun, We huwe alimun bizatis sudur, Ýürse gursakda näme bar, näme niýet bilen gelipdir, näme niýet bilen gürrüň berýär, näme niýet bilen gulak asyp dur, Allah men şundan-da habarym bar diýipdir. Aýatul Kürsini umumy musulman bilýär. Allah özem märifi edipdir. Allahu la ilaha illa hu. Allah şol zat ki, şondan başga laýygy ybadat ýok. Laýygy itaat ýok. Fakat Allaha görä bolmaly. Fakat dine görä bolmaly. Halka görä bolmaly däl, Halyka görä bolmaly. Ile görä bolmaly däl, dine görä bolmaly. La ilahe illallah şeý diýýär. Allahu la ilahe illahu. Allah şol zat ki, şondan başga laýygy ybadat ýok. El-Haý, Allah diri, diri bir zat men diýipdir. We tewekkel alel-haýýillezî lâ ýemûtu we sebbih bihamdi. We tewekkel, töwekgel et ol zaty ki, alel-haýýillezî, ol diri zaty ki, lâ ýemûtu, ölmeýär ol zat. El-Haý, El-Kaýýum, älem-jahany tedbir edip, saklap duran şol, kalbym meň elimde däl. Ne meniň kalbymyň, hiç kimiň kalby öz elinde däl. Peşew dähreti meň elimde däl. Hä, imanyňda oňky-düňkünde gan aýlanyp dur. Biziň elimizde däl. Kepläp dursuň, diliň aşagynda çeşme. Meň elimde däl, hiç kimiň elinde däl. Diliň aşagynda süýji suw, gözüň içinde şor suw, burnuň içinde başga bir suw, gulakda başga bir suw. Oňky-süňküňe aýlanyp duran dört bejek bar, dört bejekde, dört däne çeşmäni Allah aýlap goýupdyr, El-Kaýýum, älem-jahany tedbir edip saklap duran şol, La te'huzuhu sine, ol Allaha emrikmeklik ýok, we la nowm, emma ol Allaha uklamaklyk hem ýok, Lehu ma fis-semawat, asmanda nagadar zatlar bar, şulaň fakat hemmesi Allanyňky, we ma fil-ard, ýeriň ýüzünde nagadar zatlar bar, şular fakat Allanyňky, Alladan başga meň motorym, Meň öýüm, meň ýurdum, meň maşynym, bular näme? Bularyň hemmesi ýalan gürrüň musulman dogan. Amanat, amanat meň atamdan maňa ýetipdir. Menden oglan guşaga zenana ýetjek. Ondan oňa, ondan oňa, arka-arka amanat mal. Hemmesi Allanyňky, Alla amanat edip beripdir musulman dogan. Şeýle bir zat ki, we la yuhitune bihi ilma, yut'imu, iýdirýän Alla, we la yut'amu, Allanyň özi iýdirilmeýär, we la yet'amu, Alla iýmeýän men diýipdir. We la yuhitune bihi ilma, Allanyň näporumlygyny, näjireligini siz bilibilmersiňiz diýipdir Alla. Allany indi näjire tanymaly? Allah näjire tanymaly? Allah näjire zat? Allada näjirelik ýok musulman dogan. Allada näporumlyk ýok. Kafirler geldi diýýär, Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna. Ýehudiler geldi diýýär, Ýa Muhammet diýdi, istihzaan, masgara etjek bolýarlar pygamberi. Ýa Muhammet, Allah, Allah diýeniň näjür zat diýdi diýýär. Allah gyzyldanmy diýdi diýýär. Allah kümüşdenmi diýdi diýýär. Pygamberimiz heniz dodaklaryny gymyldatmaka, Jebraýyl aleyhisselam Allah tarapdan gelip, Ýa Resulallah, okyşy kafirlere, okyşy müşrik kafirlere, Allah öz öz nesep namasyny Allah özi märifi etmesi üçin iberipdi okyjylara. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad. Allahus samad. Lem yelid we lem yulad we lem yekun lehu kufuwan ahad. Kul huwallahu ahad. Aýt şol Allah ýekta. Allahus samad. Allah binyaz zat. Lem yelid ol Allah hiç zady dogranak. Şeýle bir zat bar. Lem yelid ol Allah hiç zady dogranak. We lem ýulad, Allah hiç zatdan dogrulanak, we lem ýekun lehu kufuwen ahad, hiç kim şol Allaha hemta, manent däl diýýär. Leýse kemislihi şeý, hiç bir zat şol Allah ýalak däl. We huwes semiul basir, Allah men eşidip durun, görüp durun, şeýle bir zat musulman dogan. Allah, Allahda näjirelik ýok. Allah diýipdir, meni tanyjakmy diýipdir. Meniň gudratyma pikir et, gudratyma pikir et. Allah diýip kime diýerler diýýär. Allahullazi yursilur riyah fetusiru sahaba feyebsutuhu fis-semai keyfe yeşa ve yec'aluhu kisefa feteral wedqa yahrucu min hilali. Allahullazi Allah ol zaty ki yursilur riyah ýelleri ösdürýär. Fetusiru sahaba, bultlary göge galdyrýana Allah diýerler. We ýej'aluhu kisefa, bultlary üstüne guýup, feteral wedka ýahruju min hilali, sen görýäň şuň arasyndan ýagyn ýagýar, ýagyn ýagdyrýana Allah diýerler. We-de gijäň gap-garaňkysy gap-garaňky. Allah şuny, gudratyny, Piş edip soraýar, Kul araeýtum, eý, Resuly Huda, aýtçy kafir müşriklere, ynanýaňmy, ynanmaýaňmy, dykgat et diýýär. Kul araeýtum in ja'alallahu aleýkumul leýle sermeden ila ýewmil kyýame. Eý, Muhammediň ysbaşçylary aýt, olar ki Allaň birligine ynanmaýarlar, olara aýt, eger Allah Tagala şu gijäň garaňkysyny gap-garaňky edip goýsa, ila ýewmil kyýame, ta kyýamata çenli. Hemişe kyýamat çenli şu gap-garaňky bolup dursa diýýär. Men ilahun gaýrullah, haýsy bir mabud Allahdan gaýry ýatikum biziýa size gün getirjek diýýär. Ýagtylyk kim getirjek? Şol getirýäne Allah diýerler. Ibrahim aleyhisselam wagtyky Nemrudyň mukabylynda durýar. Nemrud iddiaýy hudaýy eden adam. Elah men diýipdir. Islam näme diýipdir? La ilaha illallah. Allahdan başga ilah ýok, Allahdan başga laýyk ybadat, laýyk itaat ýok. Alam tara ilellezî hajja Ibrahime fî Rabbihi, indi Ibrahim aleýhissalam bilen öz Rabbynyň hakynda gelip mujadele edipdi. Ibrahim aleýhissalam diýipdi, Inne Rabbiyellezî yuhyi we yumit. Eý, Nemrut diýipdi, Nemrut tagtyň başyndady. Tamam wezir weziralar daş töwereginde. Millet garga gark. Bu taýda fakat Ybraýym tane tenha. Tamam butperestler bir ýerik. Ybraýym aleýhissalam Allah newýe we Allah şol zat. Rabbiyellezî yuhyi we yumit. Allah meniň Rabbym ol zat ki jan berýär, jan alýar. Jan berip jan alýan şol. Ölüp ýatan dänä jan şo berýär. Bir damja suwa jany şo berýär. Meniň Rabbym ol Allah. Yuhyi we yumit. Jan berýär, jan alýar diýdi. Nemrut zalym näme etdi diýýär. Şoň öň ýanynda bir datgahy tökenipdir, datgahy. Iki neferiň hakynda feýsele bolupdyr diýýär. O näme? O feýsele bolupdyr, birine azat etmeli bolupdyrlar diýýär. O birini öldürmeli bolupdyr, gatl etmeli bolupdyr. Höküm bolupdyr, feýsele bolupdyr. Onda şol iki nefer getiriň diýip gidip. Gidip getirdiler diýýär. Ondan soňra azat etmelini, azat ony öldürip goýuň muny, muny öldüriň diýip diýýär. Öldürmelini muny azat ediň goýuň diýip. Kale ana uhyi we umit. Muna men etýän etdi. Şu gadar akmak. Ýokdan bar etýän Allah. Ýokdan ýok ýerden direltýän Allah. Ybraýym aleyhisselam aňlady diýýär, şuň ken kellesi dogry däl şuň. Bu bärdäki zady Allanyň gudratyna özüni deňäp dur. Onda wada diýdi, Eý Firaun, eý Nemrut, meniň Rabbym fe innallaha ýe'ti biş-şemsi minel meşrik. Allah ol zaty ke şu güni ýokardan dogurýar. Fe'ti biha minel magrib. Sen eger gudratyň ýetýän bolsa, sen eger ilah bolsaň, Laýyk ybadat sen bolsaň, sen onda şuny aşakdan getir diýdi, aşakdan getir. Tamam adamlar gözleşip dur. Febuhitellezî kefer, mateme buhut boldy, hiç kim elinden geljek zat däl. Allah ol zat eý musulman doganym, älem jahany saklap duran, ekläp duran şol. Alla daň bilen turýarsyň. Ve huvellezî yeteveffâkum billeýl, Allah ol zat ki gije sizi ýatyrýar diýýär. Ýatmaklyk adamyň elinde däl. Uky okajak bolaňda, ýorgan-çek gezýärsiň, köpçek goýýarsyň, üstüňe bir zat örtýärsiň, gözüňi ýumýarsyň, uky ynsanyň elinde däl, Allah bermeli şuny. Adamlar bar tagta-tagta gursa iýýär, ýatybilenak. Ýatjak bolýar, ýatybilenak. Adam bar arada men birini gördüm, 40 gün bäri men ýatybilmän diýen diýýär. Ukyny berýän Allah. Wa huwellezî ýeteweffâkum billeýl. Allah şol zady ki gije sizi uklatýar diýýär. Ve ya'lemu ma jarahtum bin nahar. Gündiz siz näme etýärsiňiz sogapdan günäden. Allah men muny bilýän. Ve summe ondan soňra ertir daň atýar, daň atandan soňra summe yeb'atukum fi ýamaşadan ukudan oýandyrýan hem Allah diýýär. Daşary çykýarsyň, gün çykyp gelýär, gün Allah ýekan-ýekan gudratyny Kuranda ýekan-ýekan aýdypdyr. Emma şu günki gün hemme zatdan gürrüň bar, Allahdan gürrüň ýok. Hemme zat ýada düşýär, Allah ýada düşenak. Ve huvellezî jealeş-şemse ziýaa. Şol Allah şu güni derahşan eden şol. Vel kamara nura. Aýy taban eden şol. Ve kadderehu menazil. Aýy bölek-bölek edip, ulaltyp, on dört etýän şol. Ýamaşjadan bölek-bölek edip, kiçeldip, iki-üç gün külden görmän, görmez ýaly etýän. Allah şol Allah etýär baş hiç kim edenok musulman dogan. Şol zata Allah diýerler. Ineleke arpa bugdaý şo ekip goýapdyrda. Hemme 1001 adam umyt edip ýa arpamma, bugdaýymma, bu tarapdan gawun, garpyz, hyýar, pomidor, ýene bir zat, 1001 zat, 1001 sermaýa bilen, 1001 umyt bilen öýlenjek men, motor aljak men, maşyn aljak men, ogul öýerjek men, gyz çykarjak men, 1001 umyt bilen ynsan şu huda dek gezip ýär. Allah sorapdyr, Eferaeytum ma tahrusun? O siz şu ekýän zadyňyzy görýärsiňizmi diýýär. Şu ekýän zatlaryňyzy görýärsiňizmi? A antum tezraunahu? Şuny siz gögertýärsiňizmi? Am nahnu zari'un ýa biz gögertýäris ýa. Law neşa'u lejealnahu hutama we eger meni Allah islese hem şuny dargadyp göberer şu durşuna. Şu durşuna dargadyp göberer gije jöwene giberse, gatanak ýel iberse, ýa iki, iki aý ýagyn bolsa indi ekipdirsiň indi. Dargatjak diýse öz elinde. Ekipdirsiň-dä, ekipdirsiň, indi muňa suw gerek. Ýa iki aýlap suw bermekde, hemişe gök. Hemişe gökde gök boljak bolsa Allanyň ygtyýarynda. Allah islemese hemişe gögem hemişe göklügine galmaýar. Şir köketdi-de gudratyny tamam hemişe gökden gurtup goýberdi Allah Tagala. Şol islese hemişe gök hemişe göklügine galýar. Ýogsam galjak zat ýok. Suw gerek suw suw ýa iki aýlap ýagyn ýagmady-da. Hemme zadyň reňgi üýtgäp gitdi. Reňgi üýtgäp gitdi hemme zadyň musulmanlygyň. Allah soraýar, Eferaeytumul ma'allezî teşrebûn? Aýa siz şi içýän suwuňyzy görýärsiňizmi? Suw içýärsiňiz. Onda Allah Taala o suw içýäniňi. Ýer suwarýanyňy, mal-garaňy bakýarsyň, ekleýärsiň, suwlaýarsyň. Olary Allah soramapdyr. Fakat içýän suwuňy soraýan ýallaşda-da, Afaraýtumul ma'allezî teşrebûn, Aýa siz şu içýän suwuňyzy görýärsiňizmi? diýdi. A entum enzeltumuhu minel muzn, Şuny bulutdan siz inderýärsiňizmi? Em nahnul munzilun, ýa Allah biz biz inderýäsmi şuny diýýär. Lew neşâ'u jealnâhu ucaca, Allah eger biz islesek şuny şor ederis şuny diýýär. Felewlâ teşkurun, siz näme suw içip, ganyp bäş wagt namaza sen baraňa, şükür diýip şuňa diýilýär. Sen näme Allanyň içgilerini içip, suwlaryny içip, ganyp onuň gözüň bilen onuň namysynyň elinde, sen ne Alla şükür etmeýäň, Allah seni naperman diýýär. Ha, sen niräk barýarsyň diýýär. Sen niräk barýarsyň? Ýaňy ýawuz gyş geçdi-de, ýawuz gyş geçdi. Gel, zulu keşik az bolar ustady. He? Gädiňe Allah urdap dur dämi? Allah şuny sorapdyr. Afaraýtum ma turun? O sen şu ýakýan oduňyzy görýärsiňmi diýýär. A antum anşa'tum şejerataha? Şuň oduny siz dogurlaýarsyňyz nabaty suhtanesini. Am nahnul munşiun? Ýa Allah biz dogurlaýarys şuny diýýär. Hemme zat şondan nä ferýat bolup dur musulman dogan. Ol Allanyň ylmy nagadar ylmy. Allahu ýa'lemu ma tahmilu kullu unsa we ma tagidul arhamu we ma tazdad we kullu şeý'in indehu bi miqdar. Allahu Allah ol zaty ki ylmy nagadar. Ýa'lemu ma tahmilu kullu unsa her bir urkaçyň göterip ýören zadyny garnynda men habarym bar diýýär Allah. Nagadar zenana bar gewreli. Nagadar goýun guzy bar bogaz. Nagadar balyklaň içinde. Nagadar derýalar, çerendelerden, berperendelerden, derindelerden. O nari mahluklar bar, jyn diýýär olara. Abi mahluklar, haki mahluklar, nagadar ýumurtgalar. Allahu ýa'lemu ma tahmilu kullu unsa. Allah men şulaň tamam her biriniň gewresiniň içinde meň habarym bar diýipdir. Birine bir gün bolupdyr galanda, birine bäş gün, birine on gün, birine bir aý, birine iki aý. Biri ertir boljak, biri birigün boljak, biri soňra gün boljak, biri bir aýdan. Hemmesi we ma tagidul arhamu we ma tezdad. Göwreler nämäň kemeltýär, nämäň känýär. Her lähze bir däne dä-ha, dyrnak çykyp dur bu ýerine. O tarapdan biriniň burny dogrulanyp dur, biriniň gözi dogrulanyp dur, biriniň aýagy dogrulanyp dur. Birine gydyr her lähzede şu wagt nutfa galyp dur, şu wagt şoň özünde. Ne eneň habary bar, ne ataň habary bar. Ne gydyr ýumurtganyň üstünde çüýşe dogrulanyp dur. O fakat tawugyňky däl. O fakat bilmeýän şotormorgyňky däl. O ýene bir zadyňky däl. Ýa fakat serçäňki däl. Ne gydyr ýumurtgalaň içinde şu wagt zat dogrulanyp dur, çüýşe zatlar dogrulanyp dur. Allah, Allah, Allah men şulary bilýän diýipdir. Nämäň kemýär, nämäň känýär? Alimul gaýbi weş-şehadetil kebirul muteal. We-de, gap-garaňky gijede onuň-munuň namysyny dem alýarsyň. Allah maňa barabar sen garaňkydan git, ýagtylygyňdan git. Sawaun minkum barabar maňa Allah siziň biriňiz. Men asarral kawl biri ýuwaş keplesin, we men jehara bihi biri gaty keplesin. We men huwe mustahfin bil-leýl biri gijäň garaňkysynda gap-garaňky görse, namaza garşy gitsin, Ol günä garşy gitsin, o birine sataşmana gitsin, o nauzubilla zyna garşy gitsin, o biri ýene bir zat fahşa munkerata gitsin. We men huwa mustahfin bil-leýl, Allah men bilýän gijäň garaňkysynda barýanlary, we saribun bin-nahar, gündiziň ýagtylygynda sen barýarsyň. Allah maňa barabar hiç fark edenak. Ma yekunu min najwa salasatin, siz üç bolup gulaklaşyp gepleşýän nädersiňiz? Illa huwa rabi'uhum, Allah men siziň dördünjiňiz. We la hamsatin, bäş bolup kepleşýän nädirsiňiz? Illa huwa sadisuhum, Allah siziň altynjyňyz. We la adna min zalik, mundan az bolsun, we la aksara, nagadar kän bolsun. We huwa ma'akum aynama kanu, şol Allah siz bilen, ylmy bilen, bilimi bilen, hemme zatdan Allah men habarym bar diýipdir musulmanyň. Şeýle bir zat bar, göze görnenak. Emma hemme zady şol görüp dur, bilip dur. Wa ma takunu fi şe'n, sen hiç bir işde däldirsiňiz. Wa ma tatlu minhu min Kur'an, Kurandan bir hisseyi sen okaýan nädirsiň? Wa la ta'maluna min amelin, siz hiç bir işi etýän nädirsiňiz? Ol sogap bolsun, günä bolsun. Allah illa illa kunna aleýkum şuhuda, Allah biz şaýat siziň edip duran işiňize diýip. Onda ne hissat diýenak onda. Hissat diýenak. Binamaz gelip ýa hiç zat diýenok. Onuň munuň namysyna indi hiç zat diýenok. Arak-şerap içip gelip ýa hiç zat diýenok. Fahşa munkar hiç zat diýenok. Namaz çagyrtdy bana hiç zat diýenok. Halal haram gaçdyryp gelip ýa hiç zat diýenok. Alla gümän etme heý, men saňa mohlet berdim. Bu dünýe Allanyň tutýan ýeri däl musulman dogan. Käde-käde bir kakmalak goýberýär. Allanyň bu dünýe tutýan ýerde Alla bu dünýäni azmaýyş ýer ýaradypdyr. Fela tahsebennallaha gafila amma ya'maluz zalimun. Allany gafyl güman etme zalymlaň bolup ýörşünden diýýär. Binamazlaň bolup ýörşünden Allany gafyl güman etme. Bihejaplaň bolup ýörşünden Allany gafyl güman etme. Bizekatlaň bolup ýörşünden Allany gafyl güman etme. Bidinleň bolup ýörşünden Allany gafyl güman etme. Halal-haram saýgarmany Gaçdyryp ýörnen Allany gafyl güman etme. Alla men näme tutamaga ony? Innemâ ýuahhiruhum. Alla biz bular gijä goýduk bular diýýär. Tähire goýduk hesaby kitaby haçana çenli? Liýewmin teşhasu fihil absar. Ol bir güne ki tamamy gözler hyra galjak, aňňalyp galjak. Şol aňyrdan jähennem alyp gelýärdi, gyýyk-çyýyk edip. Gözler şeýle aňňalyp galjak, aňňalyp galjak. Muhti'in, mukni'i ru'usihim la ýerteddu ileýhim tarfuhum. Göz yzyna öwrüljek diýýär göz. Şo gözde aňňalyp galjak diýýär. Yzyna öwrüljek diýýär. We afidatuhum hawa ýürek külden boşagly Allahu ekber. Şakyrdyklap bir ot gelýär, bir ot gelýär. Allah şo güne goýdum men hesap kitaby diýýär musulmanlar. O şo Allaha eger muhabbet dogrulansa, Allaha ynam dogrulansa, hemme zat Allanyň elindeligine ynam dogrulansa, şonuň berekedine musulman dogan Allah dünýänem abat etjek, ahyredem abat etjek. Allah bilen bolmaklyk, Allanyň muhabbeti, Allah nägadar bir mähriban, mähribanlygy beter mähriban, emma gahry gazaby gelse musulman dogan beter tutanda gaty tutýar. Bämi görýäň hezretem? Näçe ýyl mundan owal? Bäş saniýäň içinde. Sen muň etegini häşşeşdir etýäň. Sen häşdat leşdir edäň sen. Wagtyky aşagyny gowşadyp, bäş saniýäň içinde iki metr ýarym etek çekipdir musulman dogan. Iki metr ýarym etek çekip görüpdir. Allah tutjak diýdi, kime öne geçjek oň? Şol Allah bilen irtibat, şol Allah bilen muhabbet, şol Allaha bilen taallukyň jur etmeklik musulman dogan, şu bilen ynsanyň ýüregine arameş gelýär. Şo bilen Alla talluk, Alla bilen talluk dogrulandymy, Alla şunuň berekedine dünýäňem abat etjek, ahyretiňem abat etjek musulman dogan. Ýogsam bu bolmasa dünýäň maly her näjire kän bolasyn. Isa aleyhissalatu aýypdyr-da. Juýendi dunýa çun hurendi abe derýas. Dünýäň ýerini hazyrdyklap, namaz ýok, namaz jemaat ýok, din diýanet ýok, halal haram ýok. Şu dünýäň bilen, dünýe bilen hoşluga ýetjek bolýan adam, eýni şor suw içip ganjak bolýan adam diýipdir. Her näce köp lazymdy. Bu dünýe ýüzüňe gülüm, gülümdir. Jefasy köp bolup ahyr zulumdyr. Her näçe ýaşasaň ahyr ölümdir. Amanat jan tene myhmandyr. Alalakam gitmeli. Janyň hem öz teniňki däl-a. Jan hem musulman dogan alan çykyp gitjek. Nirä çykyp gitjek? O dünýä gitmeli. Ol ikilenji tefekkur näme? Ol ölüm, ölüm. Ölüme hiç kimiň şeki ýok. Ölmeli, ölmelidir. Her kim şu wagt arada gürrüň bar. Ölmeli, ölmeli. Ölüme hiç kim şek edenak. Emma her wagtda bela-nisbet adamlar bolupdyr. Ölümden soňra ýamaşjadan bir zindegi. Ýamaşjadan haýat. Ýamaşjadan direlmeli. Şuňa her wagt, her zaman şek etýän adamlar bolupdyr Hudaý hakka. Geçen zamanlarda-da bolupdyr. Şu zamanda-da bar. Geljekde-de boljak. Hut şu türkmeniň öz içinde-de bar. O dünýe gidip gelen barmy o dünýä näme? Baryp gelen barmy o dünýä? Eşidýäňler şu adamlar? He? Şu kep eşidýär, eşidýär şu arada. Sen bil şu adam set derset kafir şu. O dünýe gidip gelen barmy o dünýä? Baryp gelen barmy o dünýä? Şu adam set derset kafir şu. O dünýä birçe adam gidip gelipdir. O-da Muhammedi Mustafa, sallallahu aleýhi we sellem, gidipdir, jenneti-de görüpdir, jähennemi-de görüpdir. Allah bize onuň şoň tarapyndan şu Pygamber sallam ara salyp, bize kitap iberipdir. Kuranda ulamalaň aýtşy, azajygy 400 ýerde gelipdir diýýär, ynsana hitap. Kyýamaty biz göremzok. Gör, Allany göremzok, biz Allaha iman getiripdiris. Allah görünmeýär, gudraty görünýär. Kyýamat, kyýamat görünmeýär, kyýamatda Allanyň direltjekligine delili görünýär. Kuranda ady köpi Allatagala 400 ýerde aýdypdyr diýýär. Efela taqilun, siz akyl etmeýärsiňizmi? Efela tetefekkerun, siz pikir etmeýärsiňizmi? Efela tubsirun, siz görmeýärsiňiz diýýär Allatagala. Ha? Siz efela ta'lemun, siz bilmeýäňiz bir düşüner ýaly akyl huşuňyz ýokmy diýýär. Fe eýne tezhebun, Allah siz nirä barýaňyz? Kimiň yzynda sen? Näme maksat bilen ýaşap ýaň? Sen alana kim öljek? Ölenden soň direljek ýa direlmejek? Sen şuňa gümanyň bar. Wada Allah dykgat et, dykgat et, pikir et diýipdir. Felýanzuril insanu mimma hulik, hulika min ma'in dafiq, yahruju min beýnis sulbi wet-teraib. Innehu ala rej'ihi lekadir. Felýenzuryl insanu mimme hulyk. Pygamber wagtynda-da adamlar barmyş. Kyýamat gidip gelen bar yani. Asyl boljak zat däl diýerler şu sap-sap pygamberleň öňünde. Heýhate heýhate lima tuadun. Bu ulakan ýalan, ulakan ýalan aýdylyp beren kep näme? Ine ine guma girmeli, ýamaşadan direlmeli. Boljak zat däl diýerlermiş. Gaýry mümkin diýerlermiş. Kuran gelip açyklapdyr şu gürrüňi. Felýenzuril insanu mimme hulik. Ynsan gözüsin nämeden ýaradyldy? Kyýamata ynanjak bolsaň Allah oýlan, özüň oýlan diýýär. Hulika min ma'in dafiq. Ol ýaradyldy şol abe jähendeden böküp çykýan suwdan. Şehwet suwy aýtýarlar. Şeýle gaty deşelim ýok. Allah sap-sap şular Kuranda towsiýe beripdir. Felýenzuril insanu mimme hulik. Ynsan gözüsin nämeden ýaradyldy? Hulika min ma'in dafiq. Ol ýaradyldy şol böküp çykýan suwdan. Suw nireden çykýar? Ýahruju min beýnis sulbi wat-taraib. Ol suw çykýar erkek adamyň biliniň arasyndan, zenananyň gursagynyň arasyndan. Bu mysaldan maksat näme? Bu garaňky ýeriň jaýda, bu taýda näme işleýär? Kuranda näme işleýär bu mysal? Allah sen şuny düşün diýýär. Şuňa oýlan. Innehu ala rej'ihi lekadir. Bişek şol Allah ynsan öwrüläp diriltmekligine set-de-set kadyrdyr diýýär. Ýagyn ýagada ýagyn. Inälekem orak geler. Onsoň orak orlar. Ondan soň ondan dikis urulýar. Azar urulýar. Çelem çäş bolup ýaty, eger bir däne gögerýän zat ýok. Allah delil edipdir şuny. We-de diýýär, We min aýatihi, Allanyň bir delili, öwrüläp ynsan direltjekliginiň hakynda, Enneke teral arda haşi'a, sen görýärsiň ýer çelem-çäş bolup ýatyr diýýär. Azar urlupdyr, dikiz urlupdyr, hiç gögerýän zat ýok içinde. Fe izâ enzelnâ aleýhel mâ, her wagty gelşiň depesinden suw inderýäs, ihtezzet we rabat, gymyldaýar, göge çişýär diýýär. Aşagyndan däne gögerçik gelýär. Innellezî ahýâhâ lemuhyil mewtâ, Bişek şol Alla kişi ölüp ýatan dänäni direltýär, hetmin şu ölüleri-de direltjek diýipdir. Ol Alla şol hetmin ölüleri-de direltjek diýipdir. As ibn Wail geldi diýýär. Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem ýanyna, ha, As ibn Wail, Amr ibn Asyň dädesi, Amr ibn As sahaba, Da, Fatih Mesr bolup geçen adam. Dädesi, Hudaý saklasyn, kafir bolup geçipdir. Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem ýanyna gelýär. Gabrystandan bir däne süňk alyp gelipdir diýýär. Adamzadyň gabrystandan bir däne süňk alyp gelipdir. Adamzadyň süňküni çüýrük süňk diýýär o. Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem otyr mübarek mejlisinde. Geldi diýýär, süňki şeýle fefetehu beýne ýedeý. Awratdy diýýär süňki, awrat gör. Ýere berip goýberdi diýýär şeýle. O saf sada sorady, Ýa Muhammet, ýeb'asallahu hâzâ ba'demâ alim? Allah şuny direldermi ölenden soňra? Bular bir fikir edämi, Allaha ynanmaklyk musulmançylygyň kazy. Ýedi zada ynanmaly ta adam musulman bolsun. Amentu billahi we melaiketihi we kutubihi we rusulihi wel ýewmil ahir wel kaderi haýrihi we şerrihi minallahi teala wel ba'si ba'del mewt. Ýedi zada ynanmaly, şonda adam musulman bolýar. Kafir Alla ynanýar. Emma kyýamata ynanmandyr. Ýa Muhammed, ýeb'asallah, Alla şony direldermi? Ba'dema alim, çürüp duran eken men bir ýere sowup goýberdim. Näçe şu dirmeli diýdi. Pygamber jogap berdi, Naam, hawa, ýeb'asallahu hada, Alla şony direlder. Somme ýumituke, we-de sen belli wagtyň bar, seni öldürer. Somme ýeb'asuke, ýamaşadan seni ýamaşa direlder. Somme ýudhiluke nara jehennem, Seni jähennemiň oduna salar. Şu sorag jogap bolupdy. Ahyryn aý-haý sure Ýasin inipdir. Awelem ýaral insanu anna halaknahu min nutfetin fe iza huwa hasimun mubin we zaraba lana metelen we nesiye halka kale men yuhyil izame we hiye ramim kul yuhyihellezî enşâhâ awwele merre We huwe bi kulli halkin alim. Ewelem yerel insan, aýa şu kafir ynsan görmeýärmi? Enna halaknahu min nutfe, ki bizi Allah şol bir damja suwdan ýaratdyk. Fe iza huwe hasimun mubin, gör bu gün bu kafir ynsany bize duşman bolup ýör diýip. Bize duşman bolup ýör. Allah direldip bilermi? Direldip bilmermi? O dünýä gidip gelen barmy? Görüp gelen barmy? We darabe lena mesela, bize Allah bir mysal urdy. We nesiye halka, öz ýaradylmyşyny unutdy diýýär. Kale men yuhyil izame we hiye ramim, men süňklerimi zatlap çüýrejek, kim şuny direltmeli, kim şuny direltjek diýip diýýär. Kul yuhyihellezî enşâhâ awwale merre, aýt, ol Allahy şuny direltjek, ol zaty şuny direltjek, ki şuny owal ýokdan bar etdi diýýär musulman dogan. Asly maksat şol bu musulman dogan. Allah bizi ýaradypdyr. Nirde ýaradypdyr? Enelerimiziň göwresiniň içinde ýaradypdyr. Ýahlukukum fi butuni ummahatikum. Allah diýýär, özi aýdypdyr Kuranda. Biz sizi ýaratýas diýipdir. Nirde? Fi butuni ummahatikum. Eneleriniň göwresiniň içinde halkan min ba'di halkin. Merhele-merhele Allah bizi ýaratýar diýipdir. Enäň göwresi nädür jaý? Enäň göwresinden enäň özi habary ýok. Allah habar beripdir. Fi zulumatin selas. Enäň göwresinde üç däne garaňkylyk bar diýýär. Bir biri enäň garny, oň içinde rahim bar, oň içinde meş'eme barda türkmen eşen diýýär oňa. Üç däne garaňkylykda Allah şu tada bir damja suw oklapdyr. Ne enäň ygtyýarynda, ne ataň ygtyýarynda. Bir damja suw gaçypdyr indi. Enäň-de habary ýok, ataň-da habary ýok. Hiç kim habary ýok. Gap-garaňky, gap-garaňky. Üç däne garaňkylyk. Üsüsine, üsüsine, üsüsine garaňkylyk. Gaçypdyr, 40-50 gün soňra ene-ataň habary bolýar. Işte bu-da gaçypdyr aş. Halat üýtgeýän enemizde. Bu-da gaçypdyr işte. Allah merhele-merhele ýaratdym diýýär. Thumma ja'alnahu nutfe. Bir damja suw etdik. Fejealnahu fi kararin mekin. Biz soň göwrä jaýladyk, ýagny göwrä. Summa halaknan nutfe. Soňram şu bir damja suwy alaka, bir parça gan etdik diýýärler. Gap-gara gan bolupdyr. Summa halaknal alakata muzga. Soňram bir parça şu gap-gara gan, soňram bir bölek et etdik. Summa halaknal muzgata izama. Soňram şu bir bölek eti Allah biz süňk etdik. Fekesevnel izame lahme. Şu süňküň depesine Allah biz et geýdirdik diýýär. Biziň gözeşdämiz şu musulmanlaryň gözeşdämiz şeýlemişdir. Summa enşe'nahu halkan ahar. Ondan soňra biz şoňa Alla jan berdik. Fetebarekallah ahsenul halikin. Ne kadar babereket ol Allah ki behterini halkyny merhele merhele suwuň üstüne fakat bir Allah nakaş edip bilýär. Başga hiç kim nakaş edip bilmeýär. Suw o da näme suw? Porsu suw, porsu suwa. Allah şu görüp bir nakaş edipdir, o da nakaş edip, nakaş edip özi. Sümme ýene wede diýipdir, Innekum ba'de zalike lemeýitun. Size belli bir wagt bar. Ondan soňra setdel-set Allah siz öljeksiňiz. Sümme innekum ýewmel kyýameti tub'asun. Ýamaşadan kyýamat bolanda, ýamaşadan siz direljeksiňiz diýýär musulman dogan. Şu dünýä gelmekden maksat o dünýäni gazanmak. Musulman doganym şu dünýä Allah meni seni zendigi etmeden üçin ibermäpdir. Şu zady zendigi etmeli jaý däl. Şu zady zendigi bejermeli jaý. Zendigi etmez üçin gelmäpdir. Şu oturan adamlar bar hemmejigi. Men içinde şu obadakylar, Gülüstandakylar, Irandakylar, Asiýada külli dünýäň ynsany. Ta kyýama ýagny geljek ynsanlar. Biziň hemmejigimiz mahkumy bi merg musulman dogan. Öljek biz, öljek. Haçan öljek Allah bilir. Agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra inderseler neçek geçer halyň seniň diýip. Şoňa müdirjekdi bir gün. Awwal Allah bizi garaňky ýerden başlapdyr hylgatymyzy. Inänekem garaňky çukurda okajaklar. Awwal garaňky ýere düşende hiç kim ondan habary ýok. Inänekem garaňky gabra indirenlerinde gabyr gazyp duran-da habary ýok. Gabryň düýbündäki-de şondan habary ýok. Kimiň habary bar? Allanyň habary bar. Güzeşdämizden Allah bize habar beripdir. Aýyndämizden Allah habar beripdi. Siz şo taýda ýamaşadan girip siz çykjaksyz diýip. Gabra girmeli, gabra şo taýyny abat etmeli musulman dogan. Şo taýynda çyn pikir etmeli, dünýä hazyrdyklap bereniň bilen dünýe baýajak diýip baýyp bolmaýar. Dünýe baýajak diýip baýyp bolmaýar. Awwal Allah dünýäni mukadder etdir, kime berjek, kime berjekkä. Allah men hemmesini mukadder etdim diýýär dünýäni. Dünýe hesap-kitap bilen bolýan bolsa, Magtymguly aýtýar-da, Gel göwnüm sydk bilen ýalbar Allaga, Ýaradandan hiç ýaşyran iş bolmaz. Ryzk bir mygdardyr şahy gedaga, Galam birdir, munda ýazan piş bolmaz. Bu danyň hesap-kitaby bilen artýan bolsa, o maňa saňa da aýtdyp geler-ow. Hemmesini gapgarjaklaň. Galam birdir, munda ýazan piş bolmaz. Awwal musulman doganym, Alla dünýäni mukadder edipdir. Kim baý, kim garyp. Baýyň baýlygy bilen synalýar. Garyp garyplygy bilen, sag adam saglygy bilen, sökel adam sökelligi bilen. Her kim öz ýagdaýyna görä synalýar. Şu dünýede her bir zat Allah mukadder etdir. Dünýäni Allah mukadder etdir. Emma ahyreti näme? Dünýäni Allah men islänime berjek diýipdir. Söýdügim dä ýöne diýipdir. Emma ahyreti Allah islän adama berjek men diýipdir. We ýehdi ileýhi men ýunib, Allah özüne garşy hidaýat etjek kimi islän adamy diýýär. Ýalbaran adamy, höwes eden, o dünýä höwes, o dünýe meniň maksadym diýip ýaşan adama Allah men dünýe we ahyret berjek diýipdir. Onsoň şo taýda musulman dogan dünýäň gamyny iýmäýli. Dünýä gam ýeniň bilen artjak zat däl. Ulamalar bir mysal berýär. Her kimiň bir taňky ryzky bar diýýär Allanyň ýanynda. Awal Allah mukadder edipdir ony. Amma Allah ona 5 dereje etjek. Palan haja 15 dereje, palan aga 30 dereje, palana 45 dereje, oňa 60 dereje. Her kimiňkini Allah mukadder edipdir şuny. Indi şuňa sen gelip halalyňdan Namazyň namaz jamatyň jaýynda, din diýanatyň jaýynda, yslama görä, Kurana görä ýaşap ýarsyň. Şuny şu ýoldan gitseňde eýni şu öňki ryzk geljek. Ýok, şuňa bir şir baglama, iki şir bagla, iki däl, dört şir bagla. Şuň daş töweregine şir bagla öz ýetjek ryzkyňa. Gije-gündiz hasyrdyklap, Halal ýok, haram ýok, namaz ýok, namaz jemaat ýok. Şol közenip gezip ýa, ýene şol ýetjek, şondan edafe etjek ýa musulman dogan. Ondan şol taýdan Pygamber sallam hadysda aýtýar, Inne ruhul kudus nefese fi raw'i. Jebraýyl aleyhisselam meň ýüregime şu manany elka etdi. Ki ýa Resulullah wede diýdi, ennehu len temute nefsun hatta testekmile rizkaha. Ýa Resulullah diýdi, tamadamy ki her kimiň Mukadder ryzky belli şoňa ýetýänçä şol hergiz öljek ýaşasyn. Fettakullah siz Allahdan gorkuň we ejmilu fit talab günüň şu kowlamakda halal gydan halal haramdan gitseňde şo ýetjek halaldan gitseňde musulman şo ýetjek şondan edaga ýetjekkä ýöne näme boljak ýöne özüň kösäniň galjak ýöne özüň hazyrdyklanyp haçan ürkütjekkä şagala şam boljak musulman dogan adam. Onsoň şo taýdan näme diýeli dünýäni gaýgy etme. Dünýäni Allah aýaň aşagyna düşejek haçan Allah bilen bolsak, din bilen bolsak, namaz jamaat bilen bolsak, din diýanet bilen bolsak. Bu dünýede meniň seniň mesalymyz näme bilýäň? Mesal bir musafir da, bir musafir bir ýola barýar. Musafir halan ýerinde oturýar, turup gitýär soňra. Men hemme musafir alan biz barjak, barjak, barmaly ýere barjak musulman dogan. Şo taýdan gaýgy edip ýaşasak, Allah şunuň bereketine dünýämizem abat etjek, ahyretimizi abat etjek. Ýogsam ýok, aly bilse Allahyň gözlänak, sag ýok, sol ýok, egri ýok, dogry ýok, gatyň barmyr gezipýä. Musulman dogan şagala şam bolmaň urşy. Ebedi bir ýaşaýyş bar öwde. Şu kun musulman küllen gyflatda geçirýär zindigisini. Sagat on käçe deň dükände, bihu. Waragyň başynda, pasuryň başynda, oň başynda, muň başynda. Sagat jak-jaklap gülenini bilýär. Fakat gülüşen bilen hoş geçireýli. Pygamber Huda sallallahu aleyhi bir gün ne mescidine geldi. Näme diýip şu gaflat gelir bilýän? Ölümden gürrüň ýok. Hemişe bagy gelen ýanak adamlar şu wagt. Ölümden sonra direlmen diýen gürrüň ýok arada. Hemme zatdan gürrüň bar, ölümden gürrüň ýok. Halbuki ölmeden çeňňekdir musulmanlyk. Pygamberler gelýär mescidine, sahabeler kennehum ýekteşirun. Dişler görnüp otyr, gülüp otyrlar diýip, Pygamber Amma innekum law aktartum zikra hadamil lizzat leşagalakum amma ara al maut fe aksiru min zikra hadamil lizzat. Bu siziň ýagdaýyňyz näme diýip diýýär. Näde otyň gaýgysyz, eý, näde otyň sen diýip diýýär. Näde otyň jak-jaklaşyp gülüşip diýip Pygamber diýip. Eger siz şu dünýäň lezzetinden kesýän zady siz köpden köp agzasaňyz, bu dünýeden siziň ýüregiňize sowuklyk geler diýen gürrüň aýtdy diýýär. O näme ýa Resulallah? Ölüm, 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 ölüm kän ýatlaň diýdi. Fe innehu lem ýe'ti alel kabri ýewmen illa we kad tekellem. Her gün gabyr gygyrýar, pygamber eşidipdir, biz eşitmäpdiris. Her gün gabyr gygyrýar diýýär, Ene beýtul wahde, men ýekelik öýi, Ene beýtul gurbe, men ýekelik gurbat jaý, Ene beýtud dud, men gurçugyň öýi, Ene beýtut turab, men gumuň jaýy-ow, men gumuň jaýy. Fe izä dufinel abdul mu'min, bir imanly adam bolsam gelip gömülse diýýär. Imanly geçmek gürrüň şundan. Bu gün musulman şeýtan allagly. Musulman ahym aýtdyr. Sen musulman ahym. Ha musulmançylyk. Kalaf peygamber kesi reh gözid ki hergiz be menzel nehahet resid. Mependar sadi ki rah sefa tavan raf cüz der peyi Mustafa. Adım musulman. Ger tu hahi musulman zisten nis mümkün cüz be Kur'an zisten az talavet ber tu hak bar ettiler. Şu Kur'an okuymanın şimdi yok aş. Maňlaýyňa degirip, awşap, gursagyňa gysyp, takçaň üstünde goýup, bular hemmesi adap, adaby Kurany. Kuran pikirden çyn gelipdir. Kuran tefekkurdan çyn gelipdir. Kuran kanun zendigi musulman dogan. Fe iza dufinel abdul mu'min imanly adam gömülse, emma bu günki musulman öz imanlygyny aldanagly. Biz musulman ahymy? Biz musulman. Kuranda bir sure bar, mahsus bir sure özi. Munafykun diýipdir Allah Taala. Munafyklaň adyna bir sure bar. Munafyk diýenler kim bila nisbet? La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah diýipdir. Emma Yslama görä-de. Kurana görä däl. Sünnete görä däl. Jähennemiň ýedi tabagasy bar, iňki etekisi, hemmesinden güýçlüräk, munafyklaňky diýýär. Ondan göňde oň ady ne oň ady? Hawiýe, iňki etekisi, munafyklaňky diýýär. Ondan göňde Laza, ýahudylardan etekde şola. Ondan göňde Hotame, bu mesihileňki, munafyklar olardan etekde. Ondan göňde Sakar, bi, Materialistleňki, ondan öňde Sair diýýär, bu mejus ateşperestleňki, ondan göňde Jähennem bu kafir müşrikleňki, ondan öňki göňdäki Jahim günäkär musulmanlaňky, musulman dogan alty tabaga bölükeli hiç wagtda çykmak ýok diýýär. Fakat şo depede iman bilen gidipdir şu dünýeden, iman bilen. Iman bilen gitmek maksat musulman dogan. Şuňkun tamam muşkilat ýeke görünýär nämeden? Tamam şu muşkilatyň sebäbi fakat günä, günäkärçilik, Hoşbagty arameş şonuň üçin zendigide göze görünýär. Feýza dufinel abdul mu'min, bir mu'min adam pygamber gömülse diýýär. Mu'min diýip kime diýýär? Mu'min diýip aýdylýan adam günäkärçilikde gezmeýän adam. Günä etýär haýsy Derrew toba etýär. Derrew ýüzüne urulýar. Derrew mafy edilýär. Derrew jybran etýän adam. Feýza dufinel abdul mu'min, mu'min adam wagty gömüldimi? Ha, ondan soňra, feýettesi'u lehu, ha, kale lehul kabr, kabr oňa aýtjak, merhaben we ehlen. Beter gowy edip gelipdirsiň. Hoş gelipdirsiň diýip aýdar ýaňy imanly adam. Men arkamdan ýöreýänlerden beter senden hoşum gelýärdi. Bu gün sen maňa tabşyryldyň we-de men sen bilen näme etýän? Feýettesi'u lehu madda basari, gözüniň ýeter mygdarça giňeýjek o zady başga bir dünýä. Başga bir dünýä o zady. Eneň göwresinden başga bir dünýä hiç kimiň habary ýok. Gabyr başga bir dünýä musulman dogan hiç kim ondan habary ýok. Gözüniň ýeter mygdarça gabyr giňeljek. We ýuftahu lehu babun ilel jenne. Jennete garşy öten bir gapy açyljak diýýär. Jennet diýenleri ýedi tabagaň üstünde goýupdyr Allah Tagala. 100 tabaga jennet bar, 100 tabaga jennet. Paýyn terin derejeýi jennet diýýär. Şu dünýäň on barabar Allah jennet berjek diýýär. Çapaklyň on barabar däl ha. Ýa Gülüstanyň on barabar däl, ýa Iranda, ýa Asiýa, ýa şu dünýäň on barabar Allah jennet berjek. Iň paýyn terin dereje jenneti. On barabar tamam baglyk Allah ýedi tabagyň üstünde goýupdyr. Jennetiň baglary Tenesi gyzyldan diýýär. Şaha bargleri kümüşden diýýär. Her bagda bir miwe ýok, porum-porum miwe bar. Tamam baglar şypyrym gyzyldan, kümüşden tamam miweler doly diýýär. Baglarynyň aşagyndan akarlar akyp barýar diýýär. Jennetde dört däne akar bar. Meselul jennetilleti wuidel muttakun fiha enharun min ma'in gaýri asin Akar bar Allah saf sada temiz suwdan diýýär. We enharun min lebenin lem ýetagaýýer ta'mu. Akarlar bar diýýär Allah süýtden. Süýtden süýt akyp barýar, süýt akyp barýar. Bir, bir kilosyny alyp baran akyp Süýt akyp barýar, tagam üýtgemeýär diýýär. We enharun min hamrin lezzetin liş-şaribin. Akar bar, arak, şerap akyp barýar diýýär. Bu dünýäňki ýaly porsyp, içeniň ýanynda oturyp bolanok. Aňkyp barýar üsti başy. Nejis bir ysy bar. O dünýäň arak şeraby lezzetin lişşaribin, içýän adamlara beter süýji, beter tagamly diýýär. We enharun min aselin musaffa, bal akyp barýar diýýär, bal. Tamam akarlar akyp barýar jennetiň içinde her ýerden, her ýerden, her ýerden. Baglar şudar gyzyldan, kümüşden, miweler doly. We fakihatin mimma ýetehaýýerun, höwes eden miwäň bar. Ýa arada äleňderräk gitdik, ulakan ulakan bag bar, bir däne miwe dolana. We jenel jenneteýni dan, jennetiň miweleri ýakynjak boljak, ýakynjak boljak. We fakihatin mimma ýetehaýýerun, höwes eden miwäň boljak. Bunda äleň äleňderräk başga jeňňele gidende guşuň sesi gelýär, guşuň özi görünýär. Allah jennetde guşlary dolduryp goýupdyr. We lahmi taýrin mimma ýeştehun, Höwes eden guşuň etini Allah getirip berjek diýip. Paýyntarin derejeýi jenneti, Pygamberimiz aýdypdyr-da şony. Iňki ahyrky nefer jähennemden çykyp jennete barjak adamyň adyny pygamber aýdypdyr. Gabylasynyň hem adyny aýdypdyr. Taýfasynyň adyny aýdypdyr. Ahyrynda ahyryn nefer adam jenneti. Jähenneme giripdir, namaz jaýynda, namaz jemaat jaýynda, zikir jaýynda, hijab jaýynda, din-diýanet jaýynda talak-tulak, gybat bolupdyr, töhmet bolupdyr. O ýan bu ýan günäsi kän bolup togabyndan jähenneme oklanypdyr ol. Ýanyp, ýanyp, Alla bilýär näçe müň ýanypdyr, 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 bişip çykypdyr diýdi. Şondan geljek diýdi, jähennem ýa jennetiň gapysyna. Olam aňyrdan bir däne nöker geljek diýdi. Gapyny açyp berjek diýdi ýaňka. Olam ýaňkyny görüp täzim etjek bolýar diýýär ýaňky nökerine. Olam nätýän diýip aýtýar diýýär. O da perişde dälmi? Men perişde, men sen nökerim diýip aýtýar. Men sen hyzmatçyň, şeýlemi? Hawa. Niräk gideýin? Ýör gideýin, täze sen sylag-hormatyň. On barabar şuňa indi jennet berjek Allah Tagala. Öwräk gitýär-de diýýär adam. Bir ýagtylyk gelýär diýýär aňyrdan. Tapba ýere ýapyşýar diýýär, sežde etýär diýýär. Onuň hyzmatçy yzyň görýär bolsa, indi ýüzüni sypasy. Nätýäň aýt bir diýýänka? Wa Allaň nury dälmiş diýýär. Wa Allaň nury däl, baba, şo otag nury bilen sen otag nury diýdi. Ýör diýýär, öwräk öwräk gideýin diýdi. Öwräk alyp gitýär adam. Tamam iki tarapda sep doly diýýär adam. 80 däne hadym bar, şu 10 barabar dünjäň barabaryna jennet berjek. 80 däne hadym, hyzmatçy Gül ýaljak oglanlar, we ýetufu aleýhim wildanun muhalladun, gül ýaljak sakgal murt, saňa ýok, on-on iki ýaşdaky oglanlardan hytmatçy hytmatçy goýjaklar diýýär. Tamam hytmata taýýar sep baglap goýupdyrlar diýýär. Biziň başlygymyz geldi, biziň başlygymyz geldi, biziň başlygymyz geldi. Buna kim diýip aýtýar? Buny hemmesi hytmatçy. Öe gitýär, öe gitýär, hoş bol indi. Biziň başlygymyz geldi. Olardan beter olar, jennetiden beter ola hoş diýýär. Barýa, barýa, ewa, onam şondan ýaňy bir ýerde oturýa diýýär. 80 däne hadamyň elinde bir lewan bar, bi ekwabi we abarika we ke'sin min ma'in. Jennetiň lewanlaryndan, jennetiň küýzelerinden, jennetiň şol akarlaryndan dolduryp getiripdir diýýär, dolduryp getiripdir diýýär. Biriniň elinde gaplary bi sihafin min zehab, gaplary gyzyldan diýýär. Birinde taam bar, birinde içgi bar. O taýda doýmak ýok diýýär musulman dogan. Iýýärsiň, Bir gägirýärsiň, bula moşkuň ysy bolup çykýar, külen häzim bolup gitýär. Iýýärsiň, emmandan der çykýar, deriň hem moşk bolup çykýar, küllen hemmesi häzim bolup gitýär. O taýda peşew ýok, o taýda dähret ýok, o taýda burnundan suw gelmeýär, o taýda gakylyk ýok, hemmesi, hemmesi o zatlar hemmesi Alla hadam etýär. O taýda külen deşuw diýen zat ýok diýip. Iýýärsiň, gägirýärsiň, hal bolup gitýär. Emmandan arak bolup, der bolup, der hem muşk bolup çykjak diýýär. Ýaňkyny 80 däne gelen, muny aljak, içjek, ony ýamasaň ony al diýjek. Her gaýsynyň tagamy aýry, içgiň tagamy aýry. Ýamasaň ony iýe, muň tagamy aýry, ony içse, oň tagamy aýry. 80 däneni içip dökediýär diýýär. Doýmak ýok indi. Şondan aňyrdan bir däne şeýle tabak öýüň duw perde göge göterildi diýýär. Bir näçe ýa hadymlaryň hemmesi gaýyp bolýar. Bir näçe bolsa bir däne bir gyz oglan gyzyldan, kümüşden awadan bir däne tagtyň üstünde şeýle gyşaryp otyr diýýär. Şuny gözläp galýar şeýle gözläp. Allah bu kim bi? Hur gyzy Allah getiripdir öwde hur gyzy. Getirip awadan goýupdyr. Gözläp dur şeýle şeýle. Eý Hudaýyň awadanlygyny Mercedes Benz nireden gözlejegiňi bileňok. Gözläp dur, 40 ýyl şuny gözläp dur ýedi, 40 ýyl. 40 ýyllap aňňalyp dur, şijre Allah şuny bir awadan ýaradypdyr diýýär. Jennetiň hurlary dört ýeri ak diýýär. Dört ýeri gara, dört ýeri bişejik, dört ýeri olakan diýýär. Ulamalar, haw, jennetiň hurlaryny pygamberimiz öwüpdir şuny. Dört ýeri gara, saç Gap-gara, ýelpildäp duran bir zat. Bir gapdal ýykylyp. Gözüniň gaşy gara, kirpigi gara, gözüniň içindäki garasy-da gap-gara diýýär. Çuw beden şu durşy ak beden. Ne erkek adamyň imanynda gyl bar otada, ne zenanaň imanynda gyl bar. Gyl diýen zat bilkul ýok şu tada. Ne sakgal bar otada, ne murt bar. Bilkul gyl ýok, fakat saç bar. Külli beden çuw ak. Gözüniň agy beter ak. Maňlaýy ak, iki gerşiniň arasy gursagynyň arasy beter ak diýýär. Dört ýeri, dört ýeri gişejik, agzy çemilje diýýär. Burnunda çemilje, gulakda şeýle, o gerek ýerde çemilje, Allah çemilje ýazypdyr hemme ýerinde. Ondan soň dört ýeri ulakan, dört ýeri ulakan, gözi ulakan ahuwy, maňlaýy giň, Iki gursaň arasy giň ýanmyşdyr ulakan Allah şu porum şuny owadan ýaratdyr diýen. Kuranda şuny Allah öwüpdir. Kasiratu tarf gözün tikip dur diýe. Lem yetmithunne insun kablahum we la jan. Hiç bir erkek, hiç bir ynsan, hiç bir jyn olara ýakynlaşmapdyr. Amma ýetesâelûne ile inne lil muttakine mefaza hadaika we a'naba kewaib Enar pessan diýipdir. Göwreler, göwüsleri nar ýalak boljak. Utanma ha bir wagtda. Allah şuny Kuranda aýdypdyr ha. Ha? Atraba hem sennu sal boljaklar. Uruban atraba beter muhabbetli, beter muhabbetli inna anşa'nahunna inşa'a. Allah biz jennetiň zenanalaryny beter owadan ýaratdyk diýýär. Fejealnahunna abkara. Biz şolary hemişe gyz ýaratdyk diýýär musulmanlar. Hemişe gyz diýýär. Gyzlyk olarda aýrylmak ýok diýýär. Onam şeýle aňalyp dursa, 40 ýyl gözläp galýar. Ahyr ýaňky hor gyzyň özi, Ama leke fina min regbetin ýa Habiber Rahman. Eý, Hudaýyň dosty, her bir öe geljek näme diýip aýtýar? Näme gözlediň galan ony? O sen kim diýip aýtýar diýýär. O men seň zenanaň, sen meň zenanaň o. O öe barýar diýýär, bagal keçi başlaýar diýýär. 70 ýyl fakat bagal keçidi, Allah bilir yzy näme bolar. Şu param pygamberimiz açyklap, açyklap musulmanlara aýtdy. Şeýle bir jennet bar şu göňde. Şol jenneti eýlemeli bäş günlük dünýä, Magrur bolup gezme ömrüň gülüne Jawan men, heniz iraky men, Ölenjek men falan ýalan gürrüň jan dogan, Magtymguly bar gurystana oturda pikir eýle, Gör men-menliler ýatyr gum bolup, Gabrystan oýlanmaly ýer, pikir etmeli ýer daşdasy. Gabrystan zenanaň barmaly ýeri däl haýran şony aýdaýyn. Zenanaň bilkul barmaklygy haram musulman. Şu gün gabrystan bir oýlanmaly ýer, pikir etmeli ýer. Gabrystan bu gün zat satyp otyr, iýip otyr, içip otyr. Zenana agyr tolkun ol gabrystana biraz garar jaý bolar köle biziň gabrystanymyz. O bir ata gabrystana barmaly nädip? Gabrystana barmaly nädip? Gabrystana barmaly baba şunuň barmasa boldy. Gabrystan oýlanmaly ýer, pikir etmeli, ey, o zenana falan niýeti, falan niýeti, falan niýeti. Men de barjakda zenana näme işleşe da? Zenanaň bilkul barmaklygy dogry däl. Gabrystana bar oturda pikir eýle, gör men-menler ýatyr gum bolup ýatyr-da biz-de barjaklar şu dahy. Şu dahy biz-de barjak musulmanlyga. Magrur bolup gezme ömrüň gülüne, saralarsyň bir gün hazan ýeline, ýüz ýaşap düşseň ajal eline, ajalyň jellady kakança bolmaz, haçan gitjegiň belli däl Gurbanguly. Ýaňy 15 gün bolan ahyryn. Sarabandan dogsanlarynyň biri gelýär, Hafyz Ismail. Bolasa 30 ýaşynda. Ýanyndaky zenanysy 24 ýaşynda. Göwresinde 4 aý oglan. Elinde iki däne çagajyk, iki däne ogly. Gyzjagyn goýupdyrlar öýde. Gelýär, Sarabandan goşda garşy gelýär. Maşyn agýar derja, özi-de ölýär. Zenanysy ölýär, elindäki oglan gapyr-gapyr tapyrga döwli. Ene gitdi, ata gitdi. Oglanjyklar galdy. Dünýe musulman doganmyş. Allanmaly şuňa. Alla tuda şo şeýtan. O ölüm halka ýalak, o ölüm bize biz öljek. Haçan gitjek mende? Piraýd aldym men, maşyn aldym diýip, hoş. Menä 120 bilen barýan. O da 180 bilen kakdy gitdim da falan ölüpdir. Bir 4-5 gün gürrüň. Ondan sonra galýar musulman dogan. Beýlesini gaýgy etmeli, beýlesini ebedi bir ýaşaýyş bar şeýle. Şonda üçin Allah bizi iberipdir şu dünýä. Ebedi, ebedi cennetde. Hiç ölmek ýok. Ölüm ertir kıyamet günü goýun şekilinde getirecekler, goýun. Goýun şekilinde goýuny hem öldürecekler diýe. Elan boljak diýe şu ölüm şu. Ölüm öldürilip tamam boldy. Ne ölüm ýok diýip ötüp O zaman şu aýdym dogan. Fe iza dufinal abdul mu'min. Mu'min bolup gabra girmek. Emma Hudaý takan pygamber bu gapdan aýdypdyr da. Emma bir kafir adam fe iza dufinal kafir awil fajir kafir adam gömülse ýa fajir fajir adam gömülse fajir diýip kime diýilýär? Ady musulmana diýilýär. Namaz ýok, namaz jemaat ýok, din diýanet ýok, hijap ýok, halal haram hiç zat ýok. Ýüregiň dogry bolsa bolar. Nämäň ýüregiň dogrusy? Pygamber aýdypdyr da şuny. Akylly adam, akylsyz adam kim şu? Pygamber şuny belli etdi da. El keýisu men dana nefsehu we amile lima ba'dal maut. Hey türkmen samsyklykdan çyk, el çek şu gürrüňden. Ýüregiň dogry bolsa bolýar, aňyr baş bir samsyk kepşi. Pygamber akly ýok şul adam, şu, şu kep aýdýan adam, pygamber akylsyz şul adam diýipdir. El keýisu men dana nefse. Akylly adam ol bir adam özün hesaba çeksin. Başdan ta topugyna gelinçä, aýagynyň aşagy inçe özün hesaba çeksin diýýär pygamber. Men nämem Hudaýa görä-de, nämem pygambere görä-de, nämem şerigata görä-de, toý tutýanym, ýas tutýanym, oglan-uşagym, egin-başy, öz geýip berenim, dostlugym, eşidýän zadym, görýän zadym, ýene bir zadym. Tamam şu biz çar saat zendigi. Biz çar saat zendigi kime görä? Akylly adam ol bir adam öz nefsini hesaba çeksin. Ondan sonra we amile lima ba'del mewt. Ölümden sonra taýýarlyk görsün. Akylly adam şu diýipdir. Akylsyz kim ýa Resulallah? Akylsyz kim ýa Resulallah? Wal ajizu men ittaba'a nefsehu hawaha. Akylsyz adam ol bir adam öz haý-höwesiniň yzynda namaz ýok, namaz jemaat ýok, din-diýanat ýok, hijap ýok, mährem namährem ýok, halal haramy saýgarmak ýok, sür Alla barýa-da barýa barýa ýüregi dogry bolsun diýip. We temenna alallah täze Alla-da Alla bagyşlar-daý. Alla mähriban ahy. Alla geçer, Alla geçjegini geçmejegini özi gowy bilýär. Emma türkmen nakl edipdir gadym ulamalarymyz şuny Kuran hadysdan çykaryp, bir zerreden gargaryn, Bir zerreden ýalkaryn diýipdir-de, bir zerre günäden gorkmaly, mabada şundan gargamasyn, bir zerre sogap ýabyşmaly, belkem Alla şundan ýalkasyn diýip. Bu däde bir zerreden ýalkaryn diýip o gapdan aýtman bargyn türende soňa barýarsyň. Näçe doktorlaryň köpüsi oglan çykmaz şu. Onuň arada dost oglan bilen gürleşip boldum, men aslynda işim oňanak men diýýär. Men dedim namaz bilen araň näce sen diýdim. Namaz okaýar, namaz jemaat, ýöne namaz jemaata baranok, başga şey etip sen dedim. Şu namaz jemaata barmasaň hemme belaň özün şu ýagdyrýar. Pygamberimiz aýdypdyr-da, üç nefere Allah lanat etýär diýe. Başyňa Allaň lanaty gelip, otam-da zendigide hoşbagtly tapylmaly, gaýry mümkin däl. Kim o? Ol adamy azançyň sesini eşidýär diýe, azançyň sesini. Azançyň sesini eşidip, metjide barmaýan adam Allaň lanaty şoň başyna diýipdir. Namaz jemaat bilen işi ýok. Dön tükände başdy men on tüwen on bäş müň tüwen mamla çekdi. Allaň lanaty başa ýok otyr, onda günahsyzlyk bir bereket aldy. Haý. Kyn ýaty iş. Kime kyn? Boýun almadyk adama kyn. Boýun alsaň aňsat ha. Biz oglanşak, bada oglanşak. Haý palanjan gel bäri. Işi ýok, öz işi bilen. Palanjan gel bäri, öz işi bilen. O gel diýýär saňa, dogman geçen diýip bir dopulýaň ahyryn. Güne 5 wagt çagyryp durdy şoňa. Gel namaza garşy, Haýýa alesselam. Haýýa ale felah, gel nejata garşy. Allahu ekber, adamlar Allah ulakan eý, äpber şu dükan ulakan nä, aýal ulakan nä, ýer ýurt ulakan nä, dost ýar ulakan nä, toý ulakan nä, äpber çykdy gaýt diýip aýtdyk-da. Emma musulman bu gün Allahu ekber manysyny bilenok. Fe izâ dufinel kafir awil fajir, her wagt ýeke bir kafir adam gömülse, ýa fajir, ady musulman, din diýanatda işi ýok, gömülse, Hä? Gömüldimi? Kale lehul kabr, la merhaban we la ahlen. Beter seni gyzyk gelipdir diýip aýdar diýýär. Meň arkamdan ýöreýänlerden beter seni ýigrenýärdim. Indi sen maňa bu gün tabşyrdyň, gördüňmi men sen meni näme etýän? Feýelteimu aleý we ýeltaki aleý hatta tahtelife azlahu pygamber şu barmakdan birbirini saldy diýýär. Şeýle bir gyşjak gafyrgalar bir gyýyk-çyýyk otagda kim sesiňi eşidýär ahyryn? Lap gygyrjak şo zada, gafyrgalar bir-birine girjek. We yukayyidullahu lehu seb'ine tinnine, 70 täne aldy aždarhany Allah şu erkege, şu zenana musallat etjek, ki din diýanatda işi ýok, ady musulman. Feyenheşnehu we yahdişnehu, ta kyýamat çenli çakyp durjak diýdi. O jennetden, cehennemden oňa bir däne gapa tutjak, ta kyýamat çenli şony görüp ýatjak. Bu tandan bulut çakyp ýatjak, çakyp ýatjak. Hudaý saklasyn, şu bolmaly gözel aňňa şeýdi. Şo taýdan gaýgy etmeli. Eger şo gaýgy bilen biz ýaşasak, Allah musulman dogan dünýä mukadder, şunuň berekedinden dünýä ahyret abat boljak. Ýöne we türkmen bir gürrüň aýtýar-da, ýatan ökde iým ýok, ýatan adama din ýok diýýär. Ýatan ökde iým ýok, işlemeli ha, işlemeseň bolmaz, işlemeseň bolmaz. Emma ýatan adama din ýok, musulman dogan dine zähmet çekmeli. Kimiň dinini? Öňçe öz diniňe zähmet çekmeli. Öňçe öz hanabadaň dindaryna zähmet çekmeli. Wagty men öz hossarym bolmasa, men oglan soňy näme öwretmeli? Men aýala näme öwretmeli? Şu günki musulmançylyk bilýäňmi nirden gowşapdy? Şu dünýe türkmen sähra dargap barýar görýäň sen. Hejap jaýynda däl, zekat jaýynda däl, üşür jaýynda däl. Mähir-muhabbet külden aradan gidigidi. Nagadar zatlar fakat riýakady göz üçin bolar, göz üçin bolany. Nämeden üçin bilýäňmi? Bir kep başyny biz düşünmän barýar. Şu birje kepşini düşünseň hemme zat eliňe gelýär-ha. Şu günki musulman öz musulmançylygyndan gaty razy bolagly. Öý, asyl jennet satyn alan ýalak-da. Näme diýip bilýäňmi? Şu bir kepi düşünmän. O kep näme? La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah. Şuny düşünen musulman. Şeýtan o tarapdan da perçemini galdyragly, hä, kül türkmen. Bu at hemme kişi bilýär ahymay. Hemme kişi bilýär bu at. Tebliğ näme gerek? Bular nätip kafa goýlanyp? Bular nätip geldi? Bular nirden geldi bir? Bulaň geleni Mekgeden gelipdir bular. Mekgeden pygambaryň diniň işini öwrenmek üçin gelen adamlar bular. Awal-da şo bilen gelipdir ahym o. Awal-da gapa gapa elenmeripdir gelipdir şu din ýerleri. Magtymguly özge dini bozdular, yklym yklym, şäher şäher gezdiler, jepa çekip din yslam düzdüler. Şo Mekgeden gaýdypdyrlar şak turarlar din ýerleri ösüp gaýdanlar ýok depeden. Nagadar oglan uşak ýetim bolupdyr oňa. Nagadar zenan dul galypdyr oňa. Bu gün gapa gapa elenip bular nädip ýeri? Ýok musulman dogan şu iş pygambaryň işi din diýanat öwrenmeden çürim şu. Öwrenmeden çürim. Nämäni öwrenmeli? La ilaha illallah Muhammed Resulullah. Iman öwrenmeli. Hemme kişi bilýär hemet bu. Sen awaň bir çetinden gir şu. Oturanlaryň her haýsy öz hyýabanyň bir çetinden gir. Fakat şu kelemäni soraýly bir-birimizden. Fakat şu kelemäni. Gel bäri. La ilaha illallah Muhammed Resulullah näme diýdi? Kim bilýär şuny? La ilaha illallah Muhammed Resulullah näme diýdi? Şu kelemäni düşüneňde hesap eliňe gelýär. O bu beý diýdigiň o bi. Biziň bolup berşimiz näme? Bu aýtýan kebimiz näme? La ýok. Elaha elah ýok. Illallah Allahdan başga. La ýok. Näme ýok? Elah Allah elah ýok diýýär. Illallah Allahdan başga. Allahdan başga elah ýok diýýär Allah. Allahdan başga elah ýok diýdigi näme? Elah diýdigi laýyk ibadat, laýyk itaat. Allahdan başga laýyk ybadat ýok. Fakat Allaha ybadat etmeli. We Allahdan başga laýyk itaat ýok. Fakat Allaha görä bolmaly diýdi şi. La ilahe illallah diýip ygrar etdir. Sahabalar şu kebi aýdypdyrlar şu sahaba bilýäň. Pygamber sahaba şu kebi aýdypdyr. Ony düşünip aýdypdyrlar. Şo zamanda kafirler aýtmapdyr. Ony-da düşünip aýtmapdyrlar. Bizem aýdypdyr, bizem hümiteri aýdypdyr, Hudaý beripdir bize aýdypdyr. Ýöne şu kelemäni düşünmeli musulman dogan. Şu keleme bize näme isleýär? La ilahe illallah. Allahdan başga laýyk ybadat, itaat ýok. Allahdan başga ilah ýok diýip. Allah Kuranda başga bir biraz sorapdyr ýöne. Efera'eyte men ittehada ilahehu hawa? O sen bir adamy gördüňmi diýýär Allah. Efera'eyte gördüňmi sen diýýär bir adam. Kim ey Allah? Men ittehada bir adamy ki tutunypdyr. Näme tutunypdyr ýa Allah? Ilahehu hawa. Oň ilahi hawa we hewesi diýýär. Oň ilahi öz haheşat-y nefsanisi diýýär. Sen gördüňmi şony diýýär. Kim şol? O la ilahe illallah. Allah görä bolmaly. Bu näme? Ile görä bolubermelidir. Ol Türkmenistanyň sualy şu wagt. Ile görä bolubermeli. La ilahe illallah dine görä bolmaly diýýär. Halka görä bolubermelidir. La ilahe illallah halka görä bolmaly diýýär. Odam şu taýdan şu türkmen musulmançylyk bar namaza biz paýbent bolup bilemizok. Aýdan sözümizden öz habarymyz ýok. Ganymat bolsa bolar. Ganymatlyk nirde? Ganymat. Namaz bolmasa ganymatlyk boljak many. Namaz jamaata çagyryp durmasa musulmanlygyň barmasa nirde ganymatlyk bar? Nirde ganymatlyk hey? El jefa kullul jefa wal kufru wan nifaq. El jefa kullul jefa. Zalym, zalym, zalym diýipdir. Wal kufru wan nifaq. Kufr dinden çykmak, munafyklyk kim ýa Resulallah? Kim? Enesini öldüren? Ýok. Atasyny öldüren ýok, enesini ýenjen ýok, aýallygyny ýenjen ýok, dostunyň malyny hyýanat eden ýok, dostunyň başynam bir anas bet, zenasyna hyýanat eden ýok, bu däl. Ogurlyk eden ýok, basmaçylyk eden ýok, ýolk eden ýok. Bu kim, kim ýa Resulallah? Men semi'a munadillah. Azançyň sesini eşitýär, azançy. Ýunadi ila salat, namaza garşy çagyryp dur, fela ýejibuhu namaza gelenok. Pygamber zalym şu diýipdir musulmanlar. Ýa ýüregiň dogry bolsa bolar. Ine gabra gireňde şonda belli bolar ýüregiň dogrulygy dogry däl musulmanlar. Allahdan gorkaýly. Allahdan gorkaýly. Allahdan gorkaýly. Öwde bir ölüm bar, ebedi bir ýaşaýyş bar. Şoňa taýýarlyk görmeli musulmanlar. Emma musulman dogan, la ilahe illallah düşünmäniň Pygamberimiz aýdypdyr-da, Iki jemaat bar zenanlardan men iki jemaat bar diýipdir. Sinfani min ummeti. Iki jemaat bar men ummatymdan göremaksylar. Lem arahuma. Men göremaksylar indi. Iki jemaat bar göremaksylar diýipdir. Ne yapar? Biri erkeklerden, biri zenanlardan. Erkekleriň elinde bir sowa erkeklik boljak diýipdi. Elinde gamçy boljak ke'ebna bil bakar, sygryň guýrugy ýalak diýipdi. O zalym patyşany-da hozalamaly. Şu zamanyň hatçy dakanam bir emza hakyna hak diýen adamy-da hozalamaly. Jennete girjek ýaşyda diýipdir. Jennetiň ýiti şem burna hak çekýär. Jennetiň ýiti 500 ýyllyk ýerden gelýär. Şu iki jamatyň burny jennetiň ýiti hak çekýär. O bir jamaat zenanalardyr. Kim ýa Resulallah? Nisaun kasiýatun ariýatun mumilat. Zenanalar eke könegi bar, ýalaňaç meýil etdirýär diýýär. Könegi bar, ýukaçyk, aňyrsy bärsi bolupdy. Ýa könegi bar, galym, aňyrsy bärsi belli bolupdy. Nisaun zenana kasiýatun könegi bar, Aryýatun ýöne ýalaňaç ýöne. Hok ýalaňaçyň hökmünde. Mailatun mumilat meýil etdirýär diýýär. Ýürek dogry bolsun. Ganymat bolsa bolar. Musulman dogan, La ilahe illallaha ters köýnek geýdirmek. Aýdym saz gulak asmak La ilahe illallaha ters. Teleke film gözlemek ygrarymyza ters. Ygrar edipdiris. La ilahe illallah, Allahdan başga laýyga ybadat ýok, laýyk itaat ýok. Allah fakat Allaha görä bolmaly diýdi musulman doganymyz. Emma bu kelimämizi düşünmänsek bar ahyr süralla barýar. O gürgen daşyň ýelinde alyp barýar tokaý bilen, ekin bilen, arpa bilen, bugdaý bilen, gawun bilen, garpyz bilen, goýun guzy hemme alyp barýar, alyp barýar. Bize musulman dogan şu şu kelimäni düşünmän aýdansak, külli zendigimiz bar, halal islam bolup barýar. Otam da biz zendigiden bereket tandymak. O arada bir film kokada. Murça Harha. Gördüňizmi? Murça Harha. Men täze Kur'an dersi öýe gitdim. Agamyň telewizion ýakyly. İçinde bir gyz oglan lider boldy, rekabili, saç küllen lohta orýan. Bir lähze men gözüm üstü Allahu Ekber. Zordan baryp söndürdim. Her kimde nefs şeytan bar. Ahun meger pygambermi näme? Zordan baryp söndürdim. Kellem baryp ýassyga goýdum. Eý Allah diýdim, men şuny 18 ýaşyndaky oglan bolsa din, iman hiç zat goýjak däl. Emma musulmanmyň gaýgysyz köpçek bilen ýaplanyp gözleýär bu. Namaz okaýar ha. Namaz ha la ilahe illallah. Allah görä bolmaly diýip namaza ygrar näme? Bu gözleýän zadyň näme, eşidýän zadyň näme, tutýan toýuň näme, eginbaşyň näme, oglan-uşagyň eginbaşy näme? Musulman doganym gideýli iman öwreneýli. Barsaň kän wagtyňy aldym. Iman öwrenmäne diniň hemme şobeleri gerek. Iman öwrenmäň ýekeje şu zamanda bir gurlan tertip bar. Şu beter muassir, ýoham ahunçylyk öz jaýyna muhterem, karyçylyk, mekdepler zatlar hemmesi öz jaýyna gerekli zat. Emma şu jamaat teblig tertip gapy gapy aýlanyp barahyn gel metjide gel metjide metjit bahana-ow metjit bahana. Gel iman öwreneýli jan dogan. Heniz la ilahe illallahny düşünemzok. Gideli yslam öwreneli, öz iman ämalymyzy dogurlaýly. Oşo taýdan hem her hepde çarşenbe gün Kötükden jemagat gidip dur. Geljek hepde-de çarşenbe gün gitýär. Soňraky hepde-de gitýär. Her hepde-de çarşenbede bizde bar. Biz elisi-de uzadaly musulman dogan. Gel, Magtymguly aýtýar-da, gören göz jört atar, eşiden gulaga diýýär. Jört diýip türkmençilikde dodak çommatmaklyga diýilýär. Aňyrda-da men görüp geldim diýýär. Gidiň, görüň özüň jan dogan. Gideli iman öwreneli. Imanymyzda biziň gürrüň maha henüz. Biz hen la ilahe illallah Muhammed Resulullah düşüneli. Osam sen medeni eliňe gelýär. O men bolup berşim näme, musulmançylyk näme? Men nirek barýan? Din näme diýýär musulman dogan. Allah taala hemmämize towfik bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Abul Halkjan sen-de ýüzüň ak bolsun. Dünýä ahyryň abat bolsun. Bir haýra sebäp bolduň. Bize bir sogap boldy, bersin oturalymda birden birden ýomul gatara gaýdan bolsam maaf ediň. Aýdyň kemler şoňa Allah siziň ýüzüňizi jaýlaşdyrsyn. Allah dünýä ahyret abat etsin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.